Begendiği aytdım ha men. Bor, özüm barjayım. Öyle. Açan şu atlan son gelerke. Näme? Men sana durmuşa çıkanda beýle ýaşaýyş arzu etmändim. O men kalkama. Menden köçedaýyn. Gitsin ovasına. Yaşasın öz öýünde. O ýerde onu kim seretsin? Bizem aşa näme bar? İt teresin, kuş teresin. Haçana çelli. Sen kalkama şu ýerden gitmeýin isleýärmi? Men öz öýümde arkaýym ýaşamaz diýen. Kaka. Bir çağırın tezahür hoşu bula. Bunun uçup komplokan kili bir bimaraylık görmeden. Şoň üçin wagtlaça o vakit bilen Maria. Yürü. Men geler durar mı kanka?
yaşay. O yerde yukarıda. Bilen oğlum. Yukarıda. Kaka, ben kim ettim? Şehitmen oğlum. Şehitmen. Kaka, benim sen karlandı şöyle taşak kaçmalı mı? Siz çağanız terbiyeleme. Siz özünüz terbiyele. Olar barı size emek verler.